Esselamu aleyküm. Waleykümselam, kim käbi? Sen meni ýatdan çykardın. Biz näme tanışmy? Sen meni gatyga bilýän. Ýöne meni taşladın. Men hiç ýyl düşünemek. Kim käbi? Men hut sen öz bähbediň üçin ýaşapdym. Men size düşünemek. Siz näme hakda gurulýan? Sen mensiz ýaşamagy taýlaýan. Ýöne iň soňunda düşünersiň. Maňa näme derejede mätäşdiň? Näme? Men sana mätäçmi? Sen näme hakda gurulýan? Men saňa imanyň berkitmäne kömek etdim. Men hiç ýyl düşünemek, özüň tanada. Men sen gowy tarapdan üýtgemeňe sebäp boldum. Men çyndanam hiç sada düşünemek. Aýda kim sen? Men sen namazyň